Ahunjan eger ejaza berseň deslabyndan aýdyp başlajak diýdi. Aýt aga diýdim. Ahunjan diýdim, men bir mujarrat kam bir gyzy söýdüm diýdi. Olam meni söýdi diýdi. Telefonlaşdyk, paýamaklaşdyk. Aslan şonsuz ýatybilmeýärdim, gijele şoň paýamy gelmese gözüme uky gelmeýärdi falan. Niçe ýyl şo bilen näni rabetäm bardy telefony. Ahyrda-da gudaçylygyna adam iberdim, ýaşuly iberdim. Atasy iki aýagyny bir köwşetdi bermedi. Alybilmedim. Ol äre gitdi, men-de çäresiz öýlendim. Bir ýyl, iki ýyl geçip geçmäpdi. Bir wagt guşyma bir zeň geldi diýýär. Şo oglan sorap oturan oglan aýdýar. Guşyma zeň geldi, alo diýdim, aldym. Görsem bir zenana yzyndan aglaýar. Aýdyber diýdim, kim bolýaň diýdim. Gat etdi. Wah, kimka diýdim, näme bolduka diýdim. Gaýta ýene zeň urdy. Ýene-de aldym. Fakat aglaýar tarap. Ikilenji zeň bolanyny bildim. Pylany senmi diýdim. Hawa diýdi. Ol söýüşip ýören alybilmedik gyzym gelin bolup gidenden soňram gaýta zeň urdy. Sögmäne durdum, näme diýip zeň urýaň? Bege biz näme diýdik, indi tamam boldy ahyryn, seň äriň bar, meň heleýim bar, näme diýip urýaň falan. Gyk-çyk etdim başyna. Onda diýdi, birje lähze ejaza ber diýdi. Birje sözüm bar, şuny aýtjak, gat etjek diýdi. Aýt, näme sözüň bar diýdim. Onda men-ä diýdi, öz janyma kast etdim diýdi. Sen bilen fakat razylaşyp hoşlaşjak boldum diýdi. Men barýan özüm öldürmäne diýdi. Şeý diýenden ýaňky oglan aýdýar, Heý näme boldy? Näme etjek bolýaň? Diýiberdim. Gürrüň yzyny alyberdim. Näme boldy? Näme habar? Onda gyz zeýrenmäne durdy, ýaşaýşyndan, zendigisinden. Seň mähebbetiňden-ä häzir güne çenli aýrylyşyp bilemok. Bu oglan bilen-de jaýlaşyp bilemok. Muň-da ezýeti beýle, şeýle, gaýynym şeýle, öýüm beýle. Men ýadadym indi hasta boldum şu zindigini edama berip bilmeýän men özüm otlajak diýdi diýýär. Oglan aýtýar şu gadar şuňa gürrüň berdim beýledir şeýledir sabr et sogabyň bar kyýamat falan şeýle gürrüň beriberdim şuny köşetdim köşetdim. Soňra her mutdatdan bir gezek zeň urardy kepleşerdim ýüregim teskin bererdim. Soňra her hepdede bir urardy. Hepdede soňralarda iki urardy üç urardy. Soňra menem şoňa gurmasa Ýüregim tagat getirmerdim. Gaýtadan ýene öňki däni ogrynça yşkymyzy edama berdik. Uzaklaşdyryp durmaýyn. Ahyr kelam näme boldy? O dost aýtdy, Ahunjan, soragym şu diýdi. Men diýdi, şu gyz bilen şu gelin bolandan soňram gaýta irtibatlaşyp habarlaşamam bir ýyl bolup geçip barýar diýdi. Indi şu mahal diýdi, şu gelin göwreli diýdi, göwresinde çaga bar diýdi. Şu çaga däni şu adamsyndan galanyny-da bilemok, menden galanyny-da bilemok, şu näme edeýin diýdi. Hudaý saklasyn. Wal-iýadu billahi min zalik. Yşk haýy kes peýe rengi bowet, yşk ne bowet, akybet nengi bowet. Yşk haýy kes peýe rengi bowet. Yşk ne bowet, akybet nengi bowet. Yşk haýy kes peýe rengi bowet, yşk ne bowet, akybet nengi bowet. Hany yşky hakykysy? Hany çyn mähebbeti? Ony dowzahy edip goýupdyr kim? Ony ne günlere salypdyr? Şeýtan dürte-dürte, dürte-dürte ýüreklerine waswasa guýup däni nirlere eltipdir? Eý musulman dogan, men saňa däni biradarana aýdýan. Has-da eý ýaş oglan ilki meň wagzyma gulak asýaň, hawasyňy dykgat et. Hiç wagtda mujarrediňde kada bir gyzyň ýüregini özüňe baglap goýmagyn. Eý gyz oglan, hiç mawa bir ýaş oglanyň ýüregini özüňe baglap goýmagyn. Näme diýip, nesip bolmany bile sataşyp bilmeseňiz şony oda ýakdyň. Şony heläkide okladyň. Indiki ýaşaýşyňda däni ajy zäher-zakgul edip goýduň. Ol gyz däni saňa ýürek berenden soňram ýürekden çykarybilýärmi sen? Eý oglan etmegin şul işi, sergermi diýip şu zamanada däni bir raýyj bolan zat, her oglan bir gyz bilen irtibatda, her gyz bir oglan bilen irtibatda etmäň şu işi. Öz ýaşaýşyňyza zulum etýäňiz, öz günüňizi awundyrýaňyz, aw etýäňiz. Ki Pygamberimiz diýipdir, Men efsede imra'atan ala zawjiha feleyse minna. Eý ýaş oglan gulak as. Her kes bir zenanany öz adamsyndan sowutsa, şol erkek meň ummatymdan däl diýipdir Pygamberimiz. Bir gyzy özüňe baglap goýakany öz adamsyndan sowudandan bolamok.